en soňky belgiýmez. Nomer 8. Şu taýda şuma oýnaýar, kokura burada. Ya. Assalamu alaikum, mehruali leşer, yedi tomaşaçılar, ne görüşme diýäli, şu bir ýurdumyzda iň gowy ýatda çykmajak günden beri arkadaşlar watandaşlar hemişe toýlar başlar. Edil şonuň ýaram şu 2021-nji ýylyň sentyabr aýynyň 28-inde Arasıldymyň şany 30 ýyllyk toýuna bagşlanyp, anandar onu marketin ýürüýän türkmen halkyny düşünmüşlerimiz üçin elbetde bir näçe utuşly petekler, ajaýyp sowatlar degdirleýärler. Elbetde şuň oýnalýan güni bulu şäherimiz bu dawaramda başlaýar. Ýene sanaga jawapdan näder oýnamada başlaýar. Emin adamlar geldi, ekip boldy. Şuňky hem gydykly forzatlary ýadygarlyk ýa-da şekilde geçirýän, size ýetirýän göni ýaýlym arkaly elbetde öz işini professionaly Ada Production Studiosuna köp tawarlanýar. Bu ýerde oglanda taýinlik görýärler. Menem taýinlik görýärdim, näme taýinlik görýär. Alaýyk bir sagatda oýnamaya başlaýar. Anamda dukan bir dukana ýakynlykda. Komentarda vermedim mi bugün? Ne mijlep bör, ne başka gaylığı diýen synyp. Bugün namda online market öz utuşly bijetini jemleýär. 101 san sowat öz eýetine gowuşmaga garaşýar. Şoň guramaçylygy bijet saýlanşyk, bijet çekişlik Instagramda online görünüşine geçirilýär. Bilen 5 kameradan bir wagtda hemem titri ýani kimin utanlygyny göni ýaýlymda Instagramda goýjak bolýar. Onu birinji gede gelýär. Diňe bizde meýerim Türkmenistanyň birinji gede diýsem ýalňyşmyş. Şoň üçin seretmeli esasy we Toyota Corolla 2021 12 motor entek belli. Şoň üçin dedim, "Anakly geçýän mihmanlam daha olaram gurulýar ýa." Barma. Ben şuna edip biliyorsun sen. Şu an bir yandan ne oldu?
Göz yan sifra sana ver. Göz şu numara şey diyeydi. Göz numarını ver. Emin olalım. Elinde sonra mehman tomoşosu Telefondan. devam ediyor. Her adam bolup bile, anamayan adam bolup bile, anamayan adam bolup bile, göğünün çığırdık gidiyen adam bolup bile, şonu refah olur, kanaatlandırmamız için biz diye ne bilmeliyiz, siz diye sana aydanında kutlayan bir ikinci vergen geçiyorlar. Benim edil yaptı, benim emin olalım. Reski berelle, reski berelle. Алло, здравствуйте, Салам. O telefonu burada. Алло, biz var anamda online marketing adından size zahmet ya. Siz 5 numaratlık sevdaylık kuponu tutsanız şunun şorukları lataraya boyunumuz geçirdi. Dur biz sizi beğendirim biliyor. 0.777 belgisizdeyken yine siz şu an ne yaptığınız biliyor mu? Ben sizi beğendireyim mi? Sokmuşum halka, beğenen mi? Sok, bir vasıtasıyım, sokmuşum halka o. Var mı ya onu muydu? Давайте нам дарли haberleşip bir vakit gidip duşa sizlere zahmet belirttiler. Dışarı tutlayan nesip ettiler. Hadi sokmuşum halka, bayınıza. Türkmen başı. Türkmen başı olmaz. Türkmen başı şeker demesin. Recep ve Gülnar. Görüyen mi adam? Sekundda da baktı oluyor. Yönü eline alana. Alo. Da, Gülnar salam. tamam. Kovmayak deyleňiz. Tamam, oy. Siz nerede şu an? Ne deydi? Ne işleýäňiz? Ben küçük bebek, mata 4 günlük. Men şo bäbejiňiz bilen bilesiz begendiresim belýär Gülnar. Nerede ýaşaýaňyz? Ne gıvdan yaşayan? Anamdar online marketden sögda etdiňizmi? Tamam, Nomeryny ýadymyza düşýärmi? no 4 tane numaram var. Ayda şoň bir ýerine bir gabat gel, şu wagt sizinki bir gabat geldi. Ha? O 32 sefer yaşayan. 32-85 Gülnar. Tamam. Men sizi begendirýän milyonlarça Türkmenistanyň hemme raýatlary göni Instagram arkaly size seyrediýär. Näme utdyňyz bilýäňizmi? Neymi? Avtomobil! Gülnar? Gülnar? Avtomobil utdyňdan ýaňmy? Owa biz şu an üýüşip hemme anamdar. Hemme seni kutlaýar. 2021 Toyota Corolla utdyňyz. Gülnar, Gülnar. Enne ullan demeňiz alyň. Hemme tomaşa edýär. Spasiba diýen anamdar eşitip otyr. Спасибо большое. Я выиграла. Спасибо, намдар.